Oňa pygambarymyz aýdypdyr, Her pygambara Hudaý Tagala bir sowgat berdi. Näme sowgat? Bir umum husus parh etmeýär bir ulukan doga etseň men kabul etjek diýdi. Hatda ýeriň ýüzüniň patyşasy boljak diýsele berjek. Pygambarlaryň her gaýsyna bir doga, bir umumy doga. Meselem Nuh pygamber näme doga etdi? Tamam kafirler gark bolsun diýdi. Tamam kafirler gark boldy. O bir doga tamam boldy. Her pygamber-de şo özüniň dogasyny edip dünýeden geçdi. Oham maňa-da aýdyldy Hudaý tarapyndan, Sen näme dileýäň diýip. Oham pygamberimiz aýdýar, Men dilegimi kyýamata goýdum, kyýamatda şefaatym bar, siz sahabalaryma we tä kyýamata çenli her kim musulman bolsa, meň şefaatym bar diýipdir. Şoňa goýdum, kyýamata goýdum. Bu dünýede ulukan dogamy etmedim diýipdir. Oňam indi kyýamat şefaat boljagy nähili? Bir howsala bilen bir ulkan ylym şefaat gürrüňi üç dört bäş tüýsli şefaat bar hyzmatyňyza ýetireýin inşallah kämil bolsun. Biri ahunjanlardan mydam eşidýän gürrüňiňiz Eş-şefaatul uzma iň uly şefaat. Sahyhul Buharyda bar. Kyýamat berpa bolanda, ýagny owwelin we ahyrin tamam mahluklar turanda hemme kişi dik duryp durjak. Hemme kişi aňta-taňta. Näme diýip, hesap-kitap boljak däl. Hany sen öňe süýş, sen yza süýş boljak däl. Eý jemaat! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek dodaklarynyň arasyndan çykyp, ummatyna eşitdiren gürrüňi kyýamat biz hemmämiz görjek günümiz haşa. Hemme kiş turjak, oňa hemme kiş aňta-taňta boljak, gün-de ýakynrak geljek, adamlar näme etjegini biljek däl we o mantagada, o milletiň arasynda näme bolýanlygyny hemme kişi biljek, eý näme bar şu tada galmagal bar diýip, bilinmän galjak däl. Şu mahal kän märeke bolsa, o tada bir galmagal bolsa, näme bar şeýle diýiljek-dä. Emma o mähşer meýdanynda göz-de gawy, gulak-da gawy, Allah gudrat berýär. Her ýerlerde näme gürrüň bolsa hemmesi eşidip durmaly we hemmesi sukut özlerde. Hem adamlar aýtjak, Beýtdirişip ýörmäýliň, içimizde birimiziň ýanyna baraýlyň, Allahdan dilesin, kyýamat berpa bolsun, bir hesap-kitabymyz belli bolsun diýjek. Kime baraýlyň? O belli, atamyz Adama baraýlyň diýjek. Hem bir topar adamlar hezreti Adamyň ýanyna barjak. Uly milletde gözleşip tamam mahlukatlar, milliardlarça insanlar. Hem eý Adam, sen atamyz, sen Allahdan dile, kyýamat berpa bolsun, Hudaý Taala hesap-kitaby icra etsin. Hezreti Adam aýtjak, Bijir ulukan zat dilemäne meň gudratym ýok diýjek Allah Tagalanyň ýanynda. Bir azamat zat dilemeli, meň güýjüm ýok muňa diýjek. Siz Nuh pygambere baryň, dogasy bilen dünýäni gark eden adam. Hem adamlar Nuh pygambere barjak. Gysgaldyn, Nuh pygamber sen palan pygambere bar diýjek. O sen palan pygambere bar. Her gaýsy aýtjak, ýok men muňa gudratym ýok. Allahdan bu ulukan zat dilemäge. Ondan tä Isa pygambere barjak. Hem Isa pygamber aýtjak, Fi riwaýatil Imam Ahmed, Innehu la ýehummuni illa nefsi. Näme diýýäňiz siz diýipdir. Älem jahan dilemäne meň güýjüm ýok diýipdir, özümiň gaýgy maňa diýipdir. Hesap kitap ýokdy häzir diýipdir. Diýjek. Hatemun Nebiýin ahyruz zaman pygamberi bar, üçden şoňa baryň diýjek. Şu mahalla bar araňyzda şol dilese kyýamat berpa bolar diýjek. Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanyna barjaklar. Şuny Resulullah aleýhissalamyň özi gürrüň aýdýar. Oňam Işfa lana ila rabbika felyaqdi beýnena. Sen Allahdan dile, bir hesap kitap bolsun diýjek, bir nämäň nämedigini bilsek diýjek. Bu fi riwaýatil Buhari fe aqau sajidan li Rabb Oňam görse uly millet Resulullahdan diläp du, tä doga etsin, kyýamat berpa bolsun. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Allah Tagalaň azamatynyň beraberine seždä gitjek. We şo seždede Resulullah aleýhissalam aýdýar, Allah Tagala meň agzyma bir tesbihler berjek, häzir bir mahlugyň agzyna gelmedik zat. Her tüýsli tesbihler, hamana Subhane zil mulki wel melekut, Subhane zil izze, Subhane zil azama, Subhane zil kibriýa wel jeberut, şular hemme ferişteleriň tesbihi-da. Emma häzir aýdylmadyk tesbihler. Subhanakallahumma we bihamdike ala hilmike. Subhanakallahumma we bihamdike ala ilmike. Subhanallahil wahidil kahhar. Subhanallah halikil leýli wen nahar. Şularyň hemmesi ferişteleriň tesbihleri. Emma meň agzyma Hudaý Taala bir tesbih berjek, häzir bir mahlugyň agzyna gelmedik zat diýip Resulullah aýdýar. Oňa Allah Taala tarapdan ses geljek, Ýa Muhammed diýip. Eý Muhammed, irfa ra'sek, kelläňi galdyr diýip. Şonda Resulullah aleyhissalatu vesselam şuny aýtjak. Fi riwaýati Ibn Jerir. Lebbeýk we sa'deýk wal haýr fi ýedeýk we şer leýse ileýk wal mehdi men hedeýt abduka beýne ýedeýk we bika we ileýk la melje we la menje minke illa ileýk tebarekte we ta'aleýt subhaneke rabbel beýt. Eý Muhammed diýip Allah tarapdan ses gelende aýtjak, Men hytmatda ýa Rabbym diýjek. Manasyny aýdyn. Men hyzmatda ýa Rabbi, buýruk aýt diýjek. Hemme gowulyk seň eliňdedir. We şer leýse ileýk. Günä bilen saňa ýetip bolmaz eý Rabbym. Telekelik bilen haram bilen saňa ýakyn bolup bolmaz. Seň hidaýat edeniň hidaýatdadyr. Abduka beýne ýedeýk we bike we ileýk. Seň bendäň seň huzuryňda hyzmatyňda du. Özüne aýdýada. Seň bendäň seň huzuryňda seň hyzmatyňda du. Seň lutfuň bilen du. Saňa gaşyn öwrülip du. Lä melje we lä menje minke illa ileýk. Hudaýa gaçalgamyz ýok senden başga. Sen uludyrsyň, sen eýämizdirsiň. Subhaneke rabbel beýt. Beýtullaň eýesi bolan Hudaý aýypdan päksiň diýip, Resulullah aleýhissalatu wesselam durjakda kellesini galdyryp. Seždeden kellesini galdyranda aýtjak gepi. Tä agzyna näme Allah berse şu owadan keplerden aýtjakda. Ohm aýt näme dilegiň bar? Ohm Resulullah aleýhissalatu wesselam aýtjak, kyýamat berpa bolsa diýip şony dileýän diýjek. Allah Taala ohm hesap kitaby başlajakda. Indi bir şiýaňky aýdylan gürrüň şefaat-y uzma şi. Indi uly şefaat men kyýamatyma goýdum diýýäniň biri şi. Emma ýene bir şefaatdan Bi riwaýatil Hakim we Ibn Huzeýme Lil enbiýa menabiru min zeheb feýejlisune aleýha. Müň-müňden pygamberler geçipdir. Her pygambere bir minber goýuljak. Her pygamber minberiň üstünde oturjak. Bir altyndan bolan nurly minberiň üstünde bä bular pygamberler-ow diýiljek-dä. Hemme kişi görjek diýipdir. Emma Resulullah aleýhissalam aýdýar, Men minberime çykmaýan-da, la ejlisu aleýh we la akudu aleýh. Men minberime çykyp oturmaýan, jaýlaşmaýan, men ýerde durjak diýipdir. Mehafete en yub'ase bi ilel jenneh we tebka ummeti ba'di. Indi minbere çykdyňyz, pygamberler siz jennete gaşyn ugraberiň diýilermika diýip gorkup, şu zady men ýene seždä gitjek diýipdir. Hemme pygamberler minberiň üstünde, emma men gitjek däl, men seždä gitjek diýipdir. Ýa Rabbi, ummeti, ummeti. Sen biz pygamberi jennetele iberip, men ummatymy gaýgatýan diýjek. Ohm Allah Taala aýtjak, Eý Muhammet aleýhissalam, näme isleýäň sen şu mahal diýjek. Feýekulu sallallahu aleýhi we sellem, Ýa Rabbi, ajjil hisabahum. Feýuda bihim feýuhasabuna. Onda deslap meň ummatym hesap kitap bolsun. Men basymrak bilesim gelýär diýjek. Meň ummatym hesap kitaba salynsyn. Nahnul ahirun we nahnul awwalun. Nahnul awwalun we nahnul ahirun. Ine bi ikilenji şefaat boldy. Bi ummatynyň hakynda boldy. Awwel hesap kitap boljak Resulullahyň ummatda. Başga ummat gözleşip durmaly. Indi ýene bir şefaatyň biri gysgarak geçeýli. Resulullahyň Jeňgi Tebukda döwür bolan wakadan hyzmatyňyza ýetireýin. Indi şefaat bolmaly bolanda nähili? Kale sallallahu aleýhi we sellem, Ýahruju kawmun minen nar bi şefaati Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, feýedhulunel jenneh ýusemmun el jehennemiyyin, Rawahu Ebu Dawud we Tirmizi, we kale Tirmizi hâzâ hadisun hasenun sahih. Bir topar ummaty Resulullah aleýhissalatu wesselamyň pygambaryň şefaaty bilen bihesap jennete gitjek. Hiç hesap kitap ýok. Resulullahyň şefaaty bilen bir mukdara bihesap gitmeli. Bir boldy. Ikilenji şefaat ummatynyň arasynda jennete girende, meselen, hamany bir derejä barypdyr, amaly salyhleri bilen, Allaň lutfy bilen, Resulullahyň şefaaty bilen o derejeden-de ýokaryk çykjak. Ine bi jennetiň içindäki. Üçülenji ýene bir şefaat, bihesap jennete gidip bilmedi, muň günäleri, muň öz hesap kitaplary bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň şefaaty bilen muň hesaby ýeňlejek. Ýagny jähenneme gitmeli, ýöne jähennemden alyp galynjak. Bir-de ummatynyň bir toparyna boljak zat. We bir topary-da, ýaňky mübärek okulan hadys, Pygamberimiz aýtjak, Meň ummatymdan jähenneme girýänler boljak, oňam baryp şolaň bir toparyny jähennemden men çykarjak, Allah Taala limen ýeşäu we ýarza, Allaň erada edeni, Allaň istäni, Allaň razy bolany, çykar diýenlerini men çykarjak diýipdir. Ine bir-de jähennemden çykaryp alyp gaýtjak şefaatçyndan diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, ahyrky mübärek hadys-y şefaat barada şuny ýazanymyz, Huýýirtu beýneş-şefaah we beýne en ýedhule nisfu ummeti el-jenne, fahtartuş-şefaah li'enneha a'ammu we ekfe. Eterawneha lil-muttakin? La. Welakinneha lil-muznibin, el-hatta'in, el-mutelewwisin. Rawahu Ibnu Majah bi senedin sahih. Pygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala meni ygtyýarymda goýdy. Şefaaty bereýinmi, ummatyň elinden tutarsyň ýaly, ýa şefaaty senden aýyraýyn, ummatyň deň ýarsy jennete girsin diýipdir. Onda Resulullah aleýhissalatu wesselam aýtdy, Ýok, şefaatym bolsun. Ol umumyrak, kärräk adamlaryň elinden tutaryn inşaalla, kyýamata goýdum haýyr-dogamy diýipdir. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, Aýa siz pikir etýäňiz, arassa, salyh adamlardan üçin fakat hasmyka diýýäňizmi şefaatym diýipdir. Lä, welakinneha lil-muznibin el-hattaýin el-mutelewwisin. Imany kämil bolup, musulman bolup daş dünýeden geçen bolsa, günäkär bolup, günä iş eden bolsun, günä bulaşyp hapa bolup geçen-de bolsa, meň ummatymyň içinde bolup geçen bolsa, şolaň-da elinden tutjak men kyýamatda diýipdir. Ýöne, ýaňky gürrüňler, salyh adamlar ir gitjek we bir topar adamlar jähenneme girjek we Resulullah aleýhissalatu wesselam topugyna ot ýetmäkä çekjek, bir toparlar dizine ot ýetmäkä tutjak, bir toparlar biline ot ýetmäkä tutjak, bir toparlar boýnuna oduna ýetmäkä ummatyndan tutjaklaryň kän diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Ine, şi dört-bäş tüýsli şefaat gysgaja, muhtaserje, arassaja, umumy millet düşüner ýaly bir hyzmatyňyza ýetirildi-de. Allah Taala Resulullahyň ýaşaýşy diýip, ahyr zamanalaryň içinde, darganak zamanalaryň içinde, alawördi-belewer zamanyň içinde, iki dogan bolup bir saçagyň başynda oturyp bolmaýan zamanyň içinde, tykylyşyp tabaga-tabaga bolup Resulullahyň ýaşaýşy diýip oturypdyrys. Allah Tagala Resulullah aleýhissalatu wesselamyň hormatyna, Resulullah aleýhissalatu wesselamyň owadan şefagatyny, jähenneme girmäni sowulmaly şefagatyny hemmämize nesip etsin inşaallah. Salli ala seýidina Muhammed we ala alihi we ashabihi we barik we sellem.